Latviýanyň paýtagty Rigada Ýewropa tarapdar demonstrantlar Ýewropa Birleşiginiň Günnor hyzmatdaşlygy sammitiniň geçirilýän binasynyň daşyna Ukrain we Gürji baýdaklaryny galgatdylar. Gürüň edilen sammitde Ýewropa Birleşiginiň we Ukrainanyň liderleri Kiýewiň ykdysadyýatyny dikeltmäge ýardym berjek 2 milliard Amerikan dollary möçürdinäki kart pul ulalaşygyna gol goýdular. Demonstrantlar resmiýlere Ukrainanyň we Gürjistanyň Ýewropa Birleşigi üçin viza rejimlerini ýeňilleşdirmek baradaky planlaryny öňe tarap ilerletmäge çağrış etdiler. Rusiýanyň Tataristan Respublikasyna Rusiýanyň Kommunist Partiýasynyň lideri Gennadiy Zyuganow Lenin muzeýiniň gaýtadan açylyş dawrasyna gatnaşmak üçin Kazana bardy. Bu muzeý bolşewikleriň rewolýusiýa lideri Vladimir Leniniň 1887-nji ýylda 9 ay ýaşan jaýynda ýerleşýär. Yerli häkimetler we syýahatlary gurunjylar bu muzeýiň adynyň Gyzyl tur diýilip atlandyrylýan gedelen çäresiniň sanawyna goşulmagyny isleýärler. Moldowanyň paýtagty Kişinevde etniki Ukrainler Wyshyvanka ady bilen tanalýan Ukrainleriň milli nagyşly köýnegine bagyşlanan halkara gününi bellediler. 21-nji maýda geçirilen bu çäre gatnaşan Ukrainler milli libaslaryny giyip Ukrain aýdymlaryny aýtdylar. Bu dawarany gurunjylar bu çäräniň etniki Ukrainleriň we Moldawanlaryň medeni däplerini bellemäge gönükdirlendigini aýtdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şunky täzelikleri bilen tanyş bolňyz.